Esselamu aleyküm Zafer ağa. Waleyküm Halmurat bay. Nähil gowmudur? Ay, bir tap var. Itini tuttun mu? Ay geçip baryan maşina topul kaptanı çıdım ediptir enne. Be. Cerimeti gelecek. Ay Howring denilen geçeni topuluyor da etti. O hiç demokrat değil ödeyen Halmurat. Türkmenin iti borsu suları yarlıkta Zafer ağa. Yok. Oramalı. Beyle bolmollal men taňa bir neme misal getirip bereyin. Bizim yankı öýümüziň ýardyna öňkü ama IMF-iň nemesi bardy. Ya wekili Ukraina bizim öýümüziň ýardynda ýaşaýatdy Aşgabatda. Awa. Başaň goňşusy. Ondan maňa 2 sanak it getirip berdiler, çopon iti. O da başaň dostu bolan soň başa oňa padarka berdi ikisini. İkisinem. O bir İtalyan ayalı vardı. Görürler yup ardıp nemedip ulit bol neme eşek galak. Gaty demokrat hiç neme bilen nemesi yok. Ne Halmurat ol hemme zat terbiye bagly. Yo men ýa öýe getirem diýen 8 aýlyk güjükdi da ol iki döwletimiz bilen geldi da gönü Türkmenistandan gelen atama. O şon üçin ol diýen güjüklüginiň başy terbiýany köpçülikde bolan etdi. Ol şo kowalap alınan ýanetlerden. Şoň üçin demokratlar. Ay näme itin demokraty barmy? Bahadır. Dev şu taýdakylar gaty satsalar hiç adama topulayan däldir nebe Halmurat. Bize gelişip öğrendirler. Ne demokrat bolmady antattat del Halmurat. Oğlum doğru. Oğlum doğru da para. Ama näme barda gurun eder bu ýaşyny. Mesele kan. Näme diýsen Halmurat ine sen hyzmatynda? Indi şol adamlar gyzyklandyrýan iki tane mesele bar da şol öňdäki mitingler, öňde duran mitingler hemde şol ýanky elektron döwleti görýän toparlarda näçe komment ýazdylar adamlar ötäýdýän pikir paýlaşyp oturýarlar gatgowda. Yani şol mitingde meseleni alada galýarlarda bir topar ýerde adamlar geçermi geçmezmi haçan wagty belli boljak. Ol hökümetem aňyrda başardygyndan şunu ýatyrjak bolýarda. Geçiljek bolýan mitingde her hili ýollary, her hili haramzadalyga başarýar. Ýöne oňky bolan hakyrlyk. Ýöne şol ätýaşly bilen bermelerliğilen manyda adamlar birek-birege bir anamly göz bilen garasalar öz aralaryna bir ýetgeş adamlar getirmeseler, düşman salmasalar gowy boljak da bular ýaly ullukan meselede. Toy bolan ýerine hökmen uruş bolýardy ýa-da orslar. Şoň üçin biziň geçirjek mitingimizde uruş gerekär, şo taýda dawa jenjal turuljak, ýa bir bolguzy hereketler etjek, provokasiýalar geçirjek hökümetiň agentleri tapylar iki ýeke elbetde. Ýöne şu taýda biziň halkyny ema jogabyn bermeli kadi. Yani şu taýda jebesleşip durulsa edibiljek işler ýok. Men şonu aýtjak boldum. Men şu meselelerin toplum barada dedi pikirňizi aýdaýsan. Ýa-da Halmurat miting hökman geçýär. O pätkel berde de geçýär, bermese de geçýär. Onuň ýanky provokasiýa etjekleri bar, diýdiň-de. O hökümet garşy adamlara mitingge çagyrýar. O ýanky ilçihanany, konsultwaň işgärlerini hemmesini käsine de neme höwetleri bolsa mikrofonum beriljek. Tekitlerini taýynlap beriň. Onuň provokasiýa etjek bolýanlara neme Halmurat men şu mitingleri käne öwrenýärdim-de. Bir wagtlar geçirerim käm diýip düşünýändir elbetde. Şu provokasiýa edenlerine ganylyk etmeliler, iki elin aldyryp iki adım ýyda füýşmeliler. Şu provokasiýa etjek ortada galmadylar. Ol telewizionyada zat hemme zat görkezip durda. Şonu ganylyk edip bu temmitini öreýin zat diýip nemetmeliler. Gaty arkaýyn
o nemetçek ortalaram yankı topulcak olup demet durmalılar öyle bir küçadım iyi de çekilip iki elini yok oyup kaldırsan o hem şu görüyenler ne şolar yalak neme men nemem şol matlaqatım katı arkayın olun 28'inde boluyor şu atki nememiz ağırlıklı plan Yeniköy İstanbul onu bilýändirler ütköşüklük bolmasa şoňa şonu planlaýatsa ýöne hökümet ýanky eýlek geçirmegi mümkin ol ýöne geçirilmez 28'ine esaty neme şo taýda bolmaly Yeniköy İstanbul onuň İzmir'de de geçirecek diýerler olaram yerlerini belli etse biz nemetini berer ýa gurumaçylyk etjek diýen nemelere onuň o tişörtleň zatlaň eýem başlapdyr ne suratlaryny atlaryny biberdiler eýem erte ýürün eýem epetli öyle taýyn bolýar şeýlere onuň mitingde çykyş etjekler höwes bildirýänler şu gurumaçylyk edýän nemelerde telefon nomerleri bardyr şo taýy adyňy belledin şolary ýalak men ýaňy ýaşlar bilen gurrun geçirdik. Ýöne ol bizden soň goýurlar sebäbi ýa kesip neme montaj etmeli ýerleri bar da oğlum. Şu arada da biraz gurrun etdik Almurat. Doğru sağ sapara onuň şol adamlaryny görýän bir ullakan bir ýeme de bir köpçüliklen ýeme çäre boljak da bizim geçirýänimiz halkyň protesti ýa garşylygy ýa hökümete bolan garaýşy şonu geçirmeň bir düzgünleri tertipler ozal görülmedik bolan adamlar üçin bir täzelik de kimi gördük bir topar ýerde bir şäherler bol adamlaryň görmedikken soň bir ýaş mesele diýjek bolýan adam ýene de bir topar adam alada bilen soruya esasanam şol sapara sana berilýän soru şu nädip şol 2002-nji ýyldaky ýaly Sanjar wakasyny hökümet provokasiýa sokmagyş olur ýa-da etmedi nädip şu ýoldan öňüne alyp bolar. Bu ýaly sorular berilýär onuň men aýtdym bu meselemiz ortalyk man maslahatlaşyp elbetde bir adam şol elinin kör hasasyn bir gede galdyryr diýdi, iki gede galdyrmak niýetimiz ýok diýip jogap berýän adamlar. Şu barada siz pikirňizi aýtsaňyz adamlara nähil bolup bilen ssenari boýunça emmi zat elbetde aýdyp bolana halka da çykaryp ýöne esasy ediljek uğurlarda halkyň ýeme howpsuzlygy ýa-da ýetiljek netije şol üstünlükli bolar ýaly. Şu barada biraz bizim hem oylanmamızı hem halka bir nahilim olsa bir tarafını açarak olsa etçek bolýan işleminin neticesi nahilrak bolup biler diýilen zatdyr felsefe ýöresek nahil bolýan şonu. Halmurat biz palçy daýralardan adel. Hem de halka bagly. Ya gurumaçylygyna ýene ýaşlar demedip ýör. Hem de kanun boýunça provokasiýa etjeklerin olaram terbiýelep ýör. Olar agitasiýa geçirýärmişiňiz studentlaryň arasynda, olaň arasynda, bulaň arasynda gitmäň, zat etmäň diýip, şo gitmäň diýen adamlarym çagyrýarsyz. Ne şolaň çağalar üçin, şu täze Türkmenistan, şolaň çağalar üçin, artyklar, çoğuluklar üçin. Onu yani sebäbini düşündirýän ne? Näme üçin etmeli bu? Ne düň öňün ikimiz nemetdik de. Şu pulowurlugy arada faktlary bilen görkezdik, çykyş etdik. O ýöne ne döwletiň içinden, ne döwletiň daşyndan neme bolmady da. Kän bir reaksiýa bolmady. Indi şonu ben düşündirmek üçin saňa bir zatlar görkezýän Halmurat. Ýekejem.
Ne şu pulun tuğmasını görýärmi? 12 milyar 826 milyon euro diye de. 12 milyar 826 milyon euro daşına çıkarılan bir kontrakt. Indi yerinde ber kotur, stolundan yapış itinem dan halmırat şu tuğma, şu bedel ähli owa hojalygynyň 15 ýylky önümniň bahaty. Oho. Owa. 15 ýylky bahaty artygy bilen şu. Ine bunu bir kontrakt bilen, bir neme bilen daşna çıkarýarlar da. Ödem ne döwlete de aýtdyk. Şeýlem dokumentlerden görkezdik. O setlerine çenden ýazyp berdik. Ha? Ne döwletiň içinden, ne döwletiň daşyndan jynk ýok. Bu näme alamaty? Almurat. Halkdan amullokan depki ýok da. Yani bu yönemeni oğurluğun del. 15 yıl yankı halkın 60-70% halkın öndüren önümünün bağazına bedel şu. Ben bizim halkımıza düşünem ok. Yankı yon aydık geçilen yalak da bular ya yankı düşünce kemliği var, petliği var, yokluğu var. Ya düşünce zayilığı var, ya ahlak zayilığı var. Ya bir bozukluk var arada. Ne şu tuğmanı ağdanda ödem realni bu yankı barmaktan toğrulup alınır da adam der. Dokumentleri öyle orku derse. O daşından ne şu pullar bilen nemedipyor, uğraşıyor. Yönü bunu kim kontrol edecek diye de bu zatlar ağdan ok. Sapara. Demokratiyada şu kontrol edilmelimiş ya. İnne seyret Halmurat, şu o tarafı, şunu göveren taraf resmi bankın blankaları var. Onu resmi hemen öğürüptürler de. Yani firmalar ağıtlarını yazıp peçat basıp uğradıp dururlar. O tayda bir cinayet topor, mafya diyelim, neyme diysen adı var. Bu finans ve terörizm aslında. Onun alyan taraf var. Olurum son finans ve terörist. Ya mafya. Tapağı yok. Arada duruyan var. Olurum mafya. O da hakiki mafya. İnne şunu kontrol edecek olayan gelsin de kontrol etsin şunu. Ne demokratiya ne biz açık ne medyat da. Ölerim şu arada gurrun eden oklar başka da atlı arada gurrun ediyorlar da. Bu halkın ağına sinmeliler. Beynine girmelilermişim. O tarafım şey diye. Berdaki de yani neme padisyada ya apadisyada dipyorun adamlardanım ses çıkan nokta. Ya devlet nemeleri var, idareler var, ne ilçhanalar var, konsoloslular var. Bu halkın pula yönü pulum del. 15 yılın ten 60% halkın bekmedinin bakadı şu. Doğru. Hiç neme yok da çıt yok. Bu ne alamatı Halmurat? Ben bir mafya toparları vardı ya o tayda ya bu tayda dururlar vardı ayıtmayın hemen sağda halkımız vardı. Sağda halk şu sıfırları, şu sağları kellesine sığdırıp bilene, şu mümkünlüğüne düşüne, göz önüne getirip bilene. Halk 28 yıllar şu devleti dolandırmanın kolayına getirilmedi sapara. Onu bilene şu pulun ne açı muhtardı. Hani sen şu mahal ayıttın, yine 15 yıl halkımızın ova hocaluğunun ine şu. Ehli eden işi etmeli işinin nırkı bakası ine. Girdecisi devletin şu. Ne için inni şol devletin şu yağdaya düşeni, çöröksüz alanını, milletin ine. Yine şu sıfırları aytıp durdu. Yani şunu garip halk düşünüp bilene.
kelle sığdırıp bilenat. Nirde görüp duruplar. Bular real vagon pul. Ol benni ayda 2 saat şol gök kağıt alsa şol aylyk dip onu edip beren benneler. Bu taýda seredin ana. Görüp durar. Şonu ente aňyna siňdirip ýüreginden geçirip bilenat halk. Şunda mümkinligine. Nirden bilsin olur döwletde bizatlaryň edilýäni ýa munça pulun barlygyny. Gören zady däl. Emma bilýän haramzady deýýurlar ýurdu çapyp otururlar. Olar edýän işim. Ana görüp otursunuz ana men aşağı syfrlaryny mukab otyryn. Olar Murat. Aňly, bilimli, men düşünjeli diýen adamlar var. Ben o garip gatara demedem o. Ne ben plany diýip gören adamlar var. Olaň sany az däl, Murat. Bilýän. Ben şolary demedip diýen. Ben demedel. Onuň ýene de bir mysal getirin. Ne Olimpisk Aşgabatyň Olimpisk stadiony. Awa. O 45.000 orunluk oturma yeri var da 45.000. Doğru. Bagady 4,5 milyar dollar. Inni ben ne Angliýaň edil şunlalyk Olimpisk stadionyny görkedim. Ene Angliýanky 486 milyon milyar birde 4,5 milyar bilen 486 milyon. Oturuş yerlerinden. 10 etse. Oturuş yerlerinden. Yok, demek ki Angliýanky 80.000 oturuş yeri. Oho, 2 etse köp. Oo. Ödem 2 etse köp, 10 etse de arzan. Oo. Ne demesem 20 etse bolýar faktyk. Salan firmada Polymex diye. Türkiye Polymex demesi. Ne berde öz sahifalarına bakasyň yerine soru alamat koyupdurlar da. Doğru. Ne 5% 10% oğurluk diýilen oğurluklarda. Şellem? Halbuki 10 etse. Ne bir zat badyr, hiç bir uğurluşuk. Näme bolsa bolsun. Milyarda ýetýän nädir? Aeroport kursunlar, beýle kursunlar, bulonky 4-5 milyarddan neme diýer? Döwletiň kontrol organlary işlemese, mahkemesi işlemese, bu beýleki parlament işlemese, ol eden etdilik ene bir toparyn edip oturan oýun sapara. Näme diýip, näme aýtsak başga ustaýdy. Hakyky talançylyk. Ana, Halmurat. Mene kellemi tutup oturýan ýöne adamlar markaýyn, men şo zatları batdy gen görýän. Halmurat. Adamlar arkaýyn näl, bir topar şo gorkup şu teman goloýuna baranyp barsam, maňa da bir zat diýär meseler, menen günakarlaý meseler, menem soňra jenaýaty çekaý meseler dip. Şo halkyň oglanyp oturan zadyň bilýän adamlaryň gözüni boty. Ine şondan gelip çykdy. Sevapçı pafigizm diýerler da ortlar. Cehennem kadar gitse devletten gide men malum dälen düşünje var milletin içinde. O adamlar pikir eden şu zatın hem meclisin bizinki halkın ki devletin ki hem men payı var şo için. Şoma düşünä sebäp adamy grajdaniyny devletten ayırdılar ol hökümet. Siz hana gezi verin, näde günüňiz görseňiz şo gör, edip görün, ýöne biz etçegimize diýäsip ine halkyň öňüne goýulan şert şo. Halkın etinden ötüp sönküne yetdiğince çıdap inne öz protestine ayrıldı 28 yıldan sonra. Bir gün nedilen başlanan işlerde sapara özün bilýän açan bu işler başlanan ya kimlen aňyrsynda duruldy. Ha, indi ustady ýene maýdy. Indi şol bizim köýne dostumuz var, Valeri Açyrtsov, Igor Makarov, Olyanky Magnitsky spiserinde duran Türkmenistan milyarderi. Yani Türkmen'de milyarder yok, yani Igor Makarov milyarder. Şimdi onlar milyon yemeleri yaptıracak var. Şimdi strukturalarını kullanıyormuşlar da iklimden karşıyımda. Onların mitinge çağırır Halmurat. Yok, onların gelsin. Yani fikir ediyenler de şu kadın ağzını yumdursa demek oğurluklar gömülü kalacak. Böyle değil. Eyyam gitti, dokumentler gitmedi yerlerinde.
halkara guramalar, edil oturan götürteli oğurluğu kim olara ursat verecek? Şolar ýalsa para, bolup duran ýagdaý men halkyň ýagdaýyna düşünip otyryn. Emma şu halkyň depesinde oturan köp bilmişler var, we şolara hyzmat edýärler. Ine şolar gömük geldiler, şu zatlar üstün bas. Oňjak zatlar bardy gurrun etdiler. Ay o şäherde o bolupdyr, bir taýda turbo ýarlypdyr, o taýda ine iki sany goňşy uruşupdyr. Ýa ine Gurbanyl o tak gitdi, Gurbanyl bu taýk geldi. Ýani şu zatlar barady gurrun edi halkyň ünsü başga ýene. Inne halk şuň sanap başlady. Haçanna siz açyp başladyňyz şoň üstüne halk şuň sanap başlady. Gapçygyna näçe şaýynyň galany ýa barlygyny, ýa näçe manat bolmalydygyny. Nädip arlanyp gelendigini 30 ýyllar paşdyşdy. Inne halk düşündi. Inne boş gelejegem ýok. Ýeka ýagda inne şu öýde aýagy galyp, öýde bir zatlar etmese halkyň onu daşyndan gelip piskin etmejegini düşünüp otyrdy. Ýöne sen bir zat gaty dogry bellap geçdiň tapara. Şu tapar şu gezek halkyň özü edýär. Hemme işi. On depesinde oturan partiýede ýok, partiýanyň liderim ýok, ýygyma düşünýän hatlarymdan ýörendir. Ýok. Hemme zat halkyň ölçedi. Ölçedi. Çok owy. Walt Gorkader galandadyň nämesin nähil boljagyny gelejegimiň ýaktylygy. Ýöne şuň kun öz ykbalyny özü çözýär halk tapara. Gaty berendir. Senem men bilip otdy. O biz deme yaşlara ýyllaryny eýerýän çak biz füýrerler. Eğirmediklerimizde de taşlandığı bir aydiyat. Şoda. Şolar ýaly. Olmasa şol aýdýalar da bize ine şolar dogrudanam häkimeti basyp aljak bolaýmaz. Näçe barjak geldi seňin saňadynyň ýanyna adam ýok. Men şunu 3 aýlyk boyun aldım, o sen näme üçin boyun aldың? O kim saňa ruhsat berdi diýip sorar. Ay ho, halkyň öňünde çykanda bir jogapkärçilik bardy. Men şunu iş edýän, şunu iş etmek üçin men jogapkärçiligi boynuma alýan. Men barp o taýda güneşläp ýatjak diýmän, şu halk bilen bile şolon bir ýemezin bir döwletiň diýip tutup beren, sen gerekmejek bolsa myzyma gaýdy berin. Biz tapawdy ýok. Bolmasa şu bir zat edel sapara, şu miting geçenden soň şu halkyň öňüne apros goýaly, ýani sora halkyň pikirini biler. Biz gerekmi aslında şu halk üçin ýa döwlet üçin gelecek üçin. Howa gerek diýse biz dowam etdirelişimiz. Ýa onu bizim ýatyp bereli, qara çekileli goý, kime ynyn ýanynda bolsa halk şolar etsin. Bir dili bilen hemme kişi ora gordular, hemme zadı tayyar, kurban olayım düğün kedişiye. Yani qara işi giyecek, onu işler otik, ben bilyen adamım yok, bilecek bolyanım yok. Badır elbette ki, yani sulu işlerin nahil derecede ağırdığına hiç kim düşünün, akılır, inne bilen uyu kazan yardı. O pikir ediyor, sen anı şu yankı 50 milyar demani manadın yurttan çıkarlarını, sen onu çepelin bilen aldın, sağalın bilen peçat ettin kendi. Yok, oğlum gidip yatan proses bu, iş. Näçe strukturan üstünden gelen zatlar. Son için men diýjek bolýan zat halkyň öňüne türse tapara. Mesawy gurrunda da şol ýöredilýän bolsa, şol siýasat diýip atlanyrsa, goýşa siýasat bolsa. Ýöne bir her kişi bir özünden soňra bir zat miras goýup gitjek bolýar. Şu bizim goýjak bolýan mirasyň bir watanymyzyň azat adamlar döwletine hökümetine eýerlik eden görse bolly onu bizim şol gökdäki dilerimiz ýerde gowuşdyk hasa. Şonu ettirmejek bolýan hökümetem bar, onuň hökümete hyzmat edýärler bar. Ya şu bizim barjagymyzy gawanyp oturarlar bar. Gelsen ana işlesinler, hana halk biz otursa näme diýär halka artykmasa. Ya bay beýlekleri dinleme diýem da, ya olary kulak asman diýem da, ya plandat diýem da, biz öz işimizi edip otur. Ýöne şonda şol çokçalar şolar başga bir zat etjek bolaýmadan ýani güman salýarlar da halkyň aňyna. O gümanam imandan aýrýar biljimiz ýani. Şoň üçin men pikir edýär şu mitingimiz sagaman soýla awry bilen soň şu halka sese goýaly gerekmi aslında şu halka. Sebäp menim şu o taýdan bu taýdan şu diýilýän gurrunlar çekerim belenä bir minnetli çöreği ýanýarlar tapara. Bu näme zaýda? Şoň bir tapar ýerde berýän soragy. Bir edenet görkezeli diktatordan aýryl gelin diýen 3 aýla eliňizde partiýa gurup parlamenta kandidat görkezin premier ministrlige taýýarlaň özüňiz bir konsepsiýa ýok hiç berse.
Hani bizimkiler altı toparı bölünüp halk yaşlar özleri içine hazırını çorba yal kaynat o ahırdan çıkar. Köpü lödöresi bir gıra gider onun arasında zatlar görünür diýben. Ene şol arasında zatların döwleti gurar. Obrazlaryny aýdanda halk şol agramly bölegi işin bilýän yaşlar, ýigitler, gyýlar hara çıkış edip oturlar dinlesen wagtyň bolsa katı kızıklı zatlar aýdyldy. Men hiç de gatylşamak goýup adamlar öz arasynda görülýär. Bizim etçek bolýan işimiz o halk özünü özü duýmarlar tapara. Yo. Yaşlar özleri etjek. Hal bir Mikrofonun kaldır, mikrofonun sapara. Yok, sesin pes geliyor. Indi ne diye? Aynı bolly. Hal Murat bir de yönü bir birey diýilýär de türkçe. Bir şahsiyet, bir adam. O senem jurnalak. Bizim ne partiyamız var, ne nememiz var. Bir de birleşer ýalak, ya bizim ýa tegelik stol ýerler, şo nemesine çagyrýarlar ya geljek bolýarlar. Biz bir şahsiyet, Sulhun Zalyan bilen gürleşip bilýär. Sulhun Zalyan adam bilen gapymyzdan getirem dok biz. Bize näme pretendiýalar bar men şoňa düşünemok da. Ana halk bilen birleşin, bize halk bilen birleşdik, başka nemesi ýok. Biz ýaşlary ne bir ýol soradylar örkezýär bolmady ýollaryna özleri tapýarlar bunu. Atı doğru. Birleşin dedim halk bilen nädin gorşuşun işleşin. O biz bilen niremiz bilen birleşjek biz bilen. Ben yeňeňden başga adam bilen birleşemok. Hal Murat, men kategorisk. Hani beýdiýsen ýene de gat görürler olar ene. Gat görse gat ýerde oturun Hal Murat. Men adamlary yarınca kol görme kılıgy. Yok, düşünüp külle bol sapara. Ben aýtdym şulary näçe gedip öwran. Siz diskussiýa geçirjekmi? Tegeler stol 4 burçluk 8 burçluk. Yurdun içine bar ya sana televizyon hem partiyalar var, adamlar var, şahsiyetler var. Yine KGB'nin dokumentleri bir çetinle dur. Yine illüstrasyon çıkarın halkın önüne şu tadı her birim pozisyam. Şu mahallede ne var şu tadı nayda da var yani. Ben düşünebilirim. Ya şu adam geçiriversinler. O yok. Hiç kim asker etsin özleri. Yok ben ikimiz var birleştirmelim bunları. Etsin özleri birleştirmeliyen varsa. Yok bizim yanımıza çıkacak oluyorlar da. Yok gerekli. Biliyoruz işimiz bir edeli yapmışsın da olur birleşip yanımıza çıkartıp adamlar allığa neticemi. Negatifim varsa, inançlım varsa, tragişlim varsa şu neticen derdiler. Ne mi? Dördüncü kadar başımız sokup onu. Ne varacak gel olur ya diyor. Ayttım mı? Ne mi? Gep kurun şu plan var varsa yurda vur baralım bir diktatörden bir halkı dinlerinin ilk başta. Yüreğimde kalır işler halk düşünse. Düşünmesem iyiydim da eder. Ne mi? Bizde ne öyümüz yok mu berdi. Zaten barıp bir vatanımıza açan barsak ne deyzetmeye yurt bu orada. Sonra düşünübilen aklar. Hal Murat, yönü kän problemler var. Şoň üstünü açatları gelen nokta. Ne bu? Pikir kirliliği var. Pikir kirliliği. Yani getiren mesela anlamam. Şonu eşten düşünýän, bilýän adamlar var da. Şolun pikiri arasy mı, ya kirli mi, ya ahlakı avat mı, ya bivat. Ne mesele şu taylarda. Yine şular ýalak düşünce ilkulak halkın içinden şu zatları saplama, aratlama gerek de. Düşünýän bu zatları ýanky iqtisadiyet eýleki, beýleki o zatlaryň hemmejesiniň çözümü vardır. Formulary var, çözümü var, çözjek adamlar var, bilgi var. Kenne bolmasa başka ýerde var, bilgini elmden satyn alyp bolýa gerek bolsa, ulanyp bolýa, çağırıp bolýa. O zatlar çözülýär. Ýöne adamyň düşünjesini, yani kirlen düşünjesini näde var araşdyrmaly. O ahlakyny näde var araşdyrmaly. Yani meseleler şu taýlarda ýatyr. Kıyın meseleler. Ine ýöne ýurdun 15 ýylky nemesini alyp gidipdirler diýsem azarlaryny da ýylgyşyp görler. Başga da
şunu gatırak diýdim diýen demokrat dersin. Bu diktatörlerden elbet diktatör bolsun diýip neme çıkarýarlar da. Verdik çıkarýarlar. Sen bir aydan sözün var da Sapara. Sol 90-njy ýyllar diýen kompýuter getirende şolar var, şoňa düşünmän, şo oýunyň üstü bilen girip soň 6 aýdan soň öwrenirler diýende. Hemme täze zadyň başlanýy şo bolmaly. Ýöne edilýän iş köne zadyň dowamında täze çemelesinde. Şo köne gaýnan adamlaryň bar da 2-de 2-de 3-de 5. Ýekedel Halmurat 99'da 9%. 99'da 9%. Yaşlardan başka, şu daşına çıkan yaşlardan başka şu täze nesil, şunu burada edeyim mesela, men ýa misal getirip oturna Halmurat, näçe uneşdi. Çıt ýan ýeri barmy? Tez çykýan ýeri. O tarapda da, bu tarapda da, ortalykda da. Şu ýöne düşünüp bu ýöne ogurluk däl Halmurat. Bu da entek şolong müňde biri. Düşün. Ya şular ýalakla başga bir döwletde bolsa näýle gordy? Atym bomba ýarlan ýalak bolardy. Biziňkileň adarny da başga dadyň gurrun etýärler. Şoda. Onuň başga dadyň gurrun edende legal, bolmaly ýalak zat bolup galýar da. Bular priýomlar şu. Hakyky, ünsüň başga tarapa soňra. Onuň şu wektiri başga ýana sowmalla. Öz aralaryny birleşen ok. Bular agdy bir däl. Ya ýene bu öňkü diktatordan beri diktator boljak. Ýene burada. Bular demesi demagogiýasy. Gaty deme Halmurat, jemgyýetimiz gaty daýa. Bunu düýpden küllenem däl, külem galmandyr, külem togurluk torpurda. Bunu şu täze nesil, täze Türkmenistan ýalak bolup demetmeli. Ýaşlar teklip berýär täze Türkmenistan diýip, şol ýalak neme dogdun. Ýöregli bolmaly kanýan. Gasy dogry diýen bolsalar görüp oturýar, könesinden derek ýok. Onuň içinde hiç tat galmadyýdy. Döwlet strukturasyny aldan pitirdak gidip ýaty. Emmesi aşakdan ýokarlygyny, ýokardan aşaklaryny korrumpirowany. Täzeden gurmasalar nädip bular o döwlete bil baglap täze döwlet bolsun. Mene hayran nädip edip bolsun. Oğlum ýa düşünje demelerim ýa üýtgeçliklerim gaty ullokan. Ýa şu biziň ýaşlarymyzdaky ýa biziň demämizdaky, guşagymyzdaky aşagynaky demeleri ýaşlar düýbünden düşünen ok. Ol jurnaliste zady düýbünden düşünen okdur da. Onuň bu Şarikov mu diýerler de? Senem diýemel ýenem saňa ertidi bitçiňe. Yo men zat diýem o Halmurat, men ýöne sen için boşanyny aýtdym. O demokrat däliligini aýtdym. Sapara ýeme barda Ferhat çüýrükligini sisteman bir zat bilen düşündir. Indi biziň ata-baba dinimiz bar da musulmançylyk zat şular ýaly o kimden ogluny kap ýaşlar dinlerdik, olaň din aýdyn zady bar o bir şoň üstünden geçti bile. Şol ýaşlyň üstünden geldi bile dinem, däwem, desurum, adatam şolardan görüp mysal alyp görürler bulan adamlar. Biz ol mesçide öz ýaşlymyzyň aýdynlaryndan netije çykaryp bolan adam. Ýöne şu SSR ýykylyl bäri geçen 28 ýyl şu hökümeti şu iki tane bir kanun prezidenti karşı çıkıp görülen bir dini adam görmedim mi? Bir cetini. Dine şol Sadullah o birinci Türkmenistan'ın müftisi sonra Niyaz özünü peygamber derecesinde tutturup şol mescitte günler sonra özünü alkışlamadan başlattıracak oldular Kur'an-ı Kerim'den el. Yok men bunu edebilecekler Hudaýym öýüne diýen üçin hana onu ayırdılar. Sonra ol şu 2002-nji ýyla waka goşdurdyp häzir bu reçel öýüne götürdi oturuyor. Ine bir molla görenim şol
ilm okamy. Innem ýa-ni onuň şol sizin goýan video rolüňiz bar, ýa-ni daha şol welayet. Ine iki adam. Ine dini hem iki adam Türkmenistan'ın içinde yine şu rejime bir qıytaklaýany ýok diýdi Allah'dan gorkany. Beýlekse gönü ýüzüne diýip otyr hana son şeýdir Qur'an bolan eken. Ine galan her şäherde, her etrapda, her owada bar ama mollasa müftisi. Halkyň öňüne çykyp wagaz nesihat edip otur. Şunu hemen wagaz nesihat edip. Şu iki diktator öwýärler. Hudaýdan, peýgamberden şu diktator öwýärler. Şoň üstünden balaryny gazanç edýärler, çağı ekleýärler, baýlyk toplaýarlar. Gelýän hüsür zekat my, sadaka my hemmejine möýelleri ýoty, doýdumy, dolum, koltugyny dolany atdylar. Garyp gasar, ýetim ýeserleri de hiç tatdylar. Berin agym paýlanam. Ozlar edilýän eken soňky ýyllarda asla zat ýok diýip halk ýazyp otyr. Ondan şu dini tarapy çüýränden soň, uruhy çüýränden soň beýleki döwlet tarapy nädip biz galdyrmaly. Şu taýda oturun, molla däl, olar ýeme ýa-ni hökümetin agitatorlary. Ýürjek gal, ýöndüň olan okan ilmine gurban, özlerini ýakyp öldürsen olmaz dolar. Halka edýän bu zulüm bile. Baý ölse hemmesi şu taýda, garyp ölse de jynada çykar adam ýok diýip adamy olursa ýüzlerçe ýazyp otyr. Almurat burada gen burada atmadım. Men üçin gen gurrun berýärler rolün şeýle mi diýende. Ine eýem näçe ýyldan bäri komendantski ças diýen ýalak neofitsialna komendantski ças bar diýdi. Hawa. Saat 9'dan 10'dan soň diýip ýa-ni köçede rahat gezjek manaň ýok diýdi. Absolut doğru. Oňa da hiç kim emedi şeýdin çykar o nokta. Bu türlü Şeýle bol ala kabul edýärler-de. Hawa, hakyky. Halktan karşılık bolmansan olar etjegini edip otyr tapara. Ine. Halk hiç açan şolun karşısına ses çıkarma edebilsin dip. Bular halka bir köýnegin beýle geýmeli, sakkalyň bolmaly, ony bolmaly, maşynyň agy renkli bolmaly. Aýsyn ne işin bar? Kimin nämesin bar? Şu halka nädip ýene eziyet berjegini bilmek, tapyp oturan ýa çykaryp oturan. Hokkolary adamyň kellesine çykjak da. Bir sürrealizm bolup duranlar. Murat, ýanky milisiýede 140 000. Bulon KGB diýip olaň şuwçulary ýene olaňam sany şunça bardyr. Ýarty bolanda da ken, elem. Ine 210 000 bol ýarty bolanda da. Ha? Doğru. Sen daşky demänem 36 000 ýanky serhet. Serhet doğru. Ol ýanky men elektron döwlet bolanna şular var, ne 210 000. Şularyň ýerine garantky ýanky bir kamera bolsa bolýardyr. Biz 10 ýylla 15 ýylla 2 tapar 3 tapar milisiýa gördük şu taýda, ýa awtoinspektor ýaşaňyz bende. Hakyky tapara. Ora doğru. Ol bular näme pastaboy, o näme pastaboy? Köçede doğrulyada şolar ýaly. Her satyrykda aşybatdy. Ol ýaka aşybatdy ile oblustlarda da onuň uçuşkoy diýe oň ýene de töwereginde näme? O pastaboy näme gerek garantky alady. Oňa da pul bermeli. O pulum az onuň galandan halkdan gorkup çöplemeli. O pastaboyun pul vermeli başlıklarına akıdıp. Gününe tavsırmalımızı var o. Oğlum dünya boş durana avataydı. Talansıla bile hemmeti tabi. Almurat, ne eýem halkyň düşünjesinde şu da atlar bolmaly alak ol diýiren ne? Ne elektron döwletde bolsa, ne şular ýalaklar düýümler bolmaly. O milisiýa görmersin. Sen demäni tiýdliňi naruşat etsen neme gelir sana? Öýüňe faktura gelir, törärsin. Hawa. O nirden gelenden bilmersin, suratçyň bilen gelýär. O adam gerek gelir.
Ne bular yörüte bu deme sistemi Halmurat şunu şey dip soyma için kurulan sistemi. Ödem resmi ne yankı neme oğurluğu Merkez Bank 100% kapnaşayan. Yankı birja var. Türkmenistan neme birjası yani. Harit çiğmal harit birjası. Çol 100% kapnaşayan. KGB 100%, taможny 100%, ödü. Onun ruhsatı mümkün değil. Ödem resmi deme yankı edil deme yalak blankaları var. Yankı statütnus diyediler de. Şunu alak resmileştirip. Ödem kriminal değerlip yazılın hem yerine de. Ne? Halmurat şolar yalak yurdumuz var. Bir de şu yurda halk düşmanımış. Ne şeylere deme var da. Oo. Yemede tapara şu üç nesile şu anına koyulup şu zatlar enine getirilen. Bir kapıdan barsan dilekçilik etsem hükmen pul vermeli, işin bitirsen pul vermeli. Şu koçak o çetine geçecek bolsa pul vermeli. Toy tutacak bolsa pul vermeli. Ölüyüm zahircek bolsa pul vermeli. Emme yerde pul. Onun kimleri ahir son gelip şu yarkına şu yurdun daşını şu sergezanıp işleme mecbur eden halk veriyor. Adamlar düşünüp bilen akşamlar kul derecesinde işlen kullanıp görülünün. İyidine yol yok ol hükümet karşı oturana ne öylesini yoluna ne diyeriz. Halmurat. Adamlar göz açılıp başlandı. Şu da sonun nemini kurtaracağım. Sözüm kestim bağışla deme Halmurat. Ne şu bitin kurnap görse. Hava. Yine de şu garip katarına demesin adamına. Hava. Sonra yana oturanı 5 manttan 3 manttan bir tane çalarak demet bir adam bağ oluyor o qalanı. Yine garip katar. Yo otayda biz günahkarlayalım. Şunun pulunu yiyendirler deyip. Ferit sapara özde sen orgun ayttın kömek edin deyip. Enteye ben hazamı yeka köpük gelene şu tarafta. Gelmeden. Ben ayttım. Bulardan dışın gar sorağında da vermeye sen halka kömek diyen. Olmaz. Halmurat sen itini kovdan. Esas demesi. Şol dene itini nemeden o kovdan okta. O pişirini oynamada öğrenen ama bizim bir arkadaşımız var. Tamam. Yani görünen ok dedim. Ay pişirimi gezmeliği verdim diye de. Doğru. Düşündüm kimdi? Halmurat Ustay'da kutorolu. Olmasa ulu pulları ağladık. Düğümüzde de bir köpük pul yok. Elkasına ediyen yenen bir gede sapara kimi gurleşe otursa ediyen hayır sakavat kömekler için, hastalar için, beylekler için, yaşlar için elin kömeğine de oturuyorlar. Azdan kendi tapağı diyor. Her kişi öz başarımcasını yağdayına göreyim. Hem minnettar vatandaşlar. Ahlini de minnettar. Siz olmasanız mitingim geçirip olacak. Siz olmasanız hem çıktıcısı katıken bir toy tutarına adamda ne açma çıktıcı olmalı. Keşke şu ağzırlayan milyardların biri elimizde de orada bir de yan vatanı gülletmeli. Evet, para. Doğru Halmurat. Bunun halka Tanrı halkasına aydalı. Bravo. Hani bu torolu. Var. Yaşlı. Sağ olun şu deme koşulşayan adamlar var. O giyce ünlü işleyen yaşlar var. Giycesini ünlü demeden oklar Halmurat. O merkatı beğeniyen. Tüveleme, berekella yaşlı. İşe de oturuyorlar. Hani şu toparlan işini serencam verip oturan. İçine katnaşı oturuyor. Beylek kişiler, miting. Adamla onu biz ikimiz tayyarlandık. Sapara ağabey. Anamda hiçbirinin yüzünden görümde yok yengesine mi? Kapısının yüzünden görümde yok. Özleri tıpkı yaşlısız deyin canım bize. Canım etçekler yaşlı. Edemize haber verir deyip durur. Tüveleme, yine halkın yine ruhu alanı şeyle öyle sapara. Biz bir oturuyoruz. Maslahat verip arasında sonra masalalar mı özler edip atıyor.
Ne şeýle sag bolun. Sağ olun, iyleşler, sağ olun. Sağlıkda görüşelim.